Türkmenistanyň milli pul birligi manadyň dolanşygy girdilmegine 27 ýyl doldy. Türkmen häkimetleriniň ýurtdaky ykdysady tiýasatyň üstünlikli durmuşy geçirilýändigini öňe sürmek bilen birlikde manat gara bazarda hümmet edilenmegini dowam etdirýär, ýylatyň nagd pul ýetmezçilik kösünçlikleri hem barha ýitileşýär. Türkmenistan 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda ýurt garaşsyzlygyny yglan edenden 2 ýyl soň 1993-nji ýylyň 1-nji noýabrynda milli pul birligini türkmen manadynyň dolanşygy girdi. Manadyň 27-nji ýaş güni münasibetli prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bank işgärlerine we tutuş türkmen halkyna gutlaw hatyny iberdi. Milli manadymyzyň dolanşygy girdilmegi ykdysadiyetimiziň sazlaşykly üsmegi ýeke täk döwlet pul gar siýasatynyň netijeli alınıp barylmagy üçin zerur bolan amatly şertler döretdi diýip prezidentiň gutlagynda aýdylýar. Türkmen manady ilk dolanşygy girdilende 2 manadyň hümmeti 1 Amerikan dollaryny barabardy. Ýöne wagtyň geçmegi bilen ol hümmet edilendi. 1998-nji ýylyň başynda 1 Amerikan dollarynyň bahasy sol wagtky puldan 5200 türkmen manadyna deň bolan bolsa, 2002-nji ýylda onuň gara bazardaky bahasy sol wagtky puldan 24000 manada çelini barıp ýetdi. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlaryň pul birlikleriniň manada bolan resmi gatnaşygyny durnukly taklady, ýöne onuň gara bazardaky bahasy resmi kursdan tas 5 esse gymmatlygynda galdy. 2008-nji ýylda Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky bahasy bilen onuň resmi bahasy deňleşdirildi. 2009-njy ýylda türkmen manady dinamin ýerlenip, köne puldan 5000 manady hümmeti täze puldan 1 manada getirildi. Dollaryň merkezi bankdaky bahasy 2 manat 85 tenge dilip kesitlenildi. 2015-nji ýylda bolsa onuň resmi bahasy 3,5 manada çykaryldy. Berdimuhammedow 31-nji oktýabrdaky gutlagynda manadyň hümmetini mundan beýlekde durnukly saklamak barada agzap geçdi. Ýöne häzirki wagtda Türkmenistanyň merkezi banky 3,5 manadyň hümmetini 1 Amerikan dollaryny barabar diýip kesitlese-de, soňky 4 ýyldan gowrak wagt bäri ýurda valyutanyň gara bazary dolanyp geldi. Onda häzirki gün 1 Amerikan dollary 23-25 manada barabardyr. Türkmen prezidentiniň gutlagynda ýurtda sany mali tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy barada hem gurrun edilýär. Türkmenistanda soňky 7 ýyldan gowrak wagt bäri rahatlaryň aýlyk haklary, pensiýalar, talip haklary, döwlet kömek pullary we beýleki käbir tölegler ýylatyň bank hasaplaryna geçirilip başlandy. Ýöne soňky 3 ýyla goly wagt bäri bankomatlarda nagd pul köplenç tapdyrmaýar. Pul tapdyran halatynda da onuň öňünde uzun nowatlar emele gelýär. Ýylat bank hasaplaryndaky mali teristelerini naklaşdyrmakda durly kösünçliklere sede bar bolýar. Sol bir wagtda azatlygyň ýurt içindäki habarçylary rahatlaryň bank hasaplaryna geçirilen soňky pensiýa haklaryndan 11 manadyň tutulandygyny aýdýarlar. Söhbetde bolan ýaşuly är aýalyň biri 292 manat, beýleki hem 304 manat möçberinde pensiýa alýardylar. Oktýabrda olaryň ikisiniň hem pensiýalaryndan 11 manat tutulup galypdyr. Geljek ýyl aýlyklaryň pensiýalaryň 10% artdyryljakdygy baradaky sözler iş ýüzünde eýýäm hiç zat aňlatmaýar diýip Aşgabatly habarçy 2-nji noýabrda gurrun berdi. Bellesek türkmen häkimetleri zähmet talip pensiýa haklarynyň we kömek pullarynyň ýylda 10% artdyrylýandygyny indi ençemi ýyl bäri tekrarlaýarlar. Sol bir wagtda azyk we sanat haritleri hemde beýleki hyzmatlar her ýyl ortaça 30-40% gymmatlaýar. Berdimuhammedow soňky gutlagynda elektron tölegler ulgamynyň gerimden giňeldilýändigini hem aýtdy. Emma ýurdun dürli regionlarynda döwlet idaralarynyň sol tanda dükanlaryň kassalarynda oturdulan töleg terminallary gadaly işlemeýär. Nagd pul ýetmezçiligi bilen bu ýylatyň onsuz hem ýytykyçylygy dowam edýän ýağ, ýumurtga ýaly günüwirin zerur haritleri satyn almagyny hem goşmaça kynçylyklary döredýär. Türkmen häkimetleri we mediýasy ýurdun ykdysady siýasatynyň üstünlikli durmuşy geçirilýändigini öňe sürselerde, ençemi ýyl dowam edip gelýän ykdysady krizisyň ýylata ýetirýän täsirleri, manadyň resmi we näresmi kursunyň mali ulgamyna ýetirýän täsirleri barada gurrun etmeýärler. Marada köp gatly jaýlaryň ýyladyş ulgamlaryna döreýän näsazlyk jaýlaryny ýylatmak isleýän ýerli ýaşaýjylary öz başdak çykargy gözlemäge, tok peşlerini satyn alyp sowuk howaga garşy taýýarlyk görmäge ýetirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 30-njy oktýabrda habar berdi. Çärjew köçesiniň uğruna ýerleşýän köp gatly jaýlaryň ýyladyş ulgamlary geçen ýyldan bäri awatlanmaýar diýip habarçy ýerli ýaşaýjylara salyglanyp habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýerli ýaşaýjylar
ýaşaýjylar ýyladyş ulgamlaryna döreýän näsarlyk bilen bagly jaý dolandyryş müdürliklerini arz edenliklerini, ýöne öz şikaýetlerine jogap tapyp bilmänliklerini aýdýarlar. Öý müdürliklerine ýüz tutdyk atapeni işläni ok bejeriň diýip aýtdyk diýip bir ýerli ýaşaýjy habarça gurrun berdi. Onuň sözlerine görä öý dolandyryş resmiýeti edarada ýyladyş üçin turbolaryň ýokdugyny aýdyp jaýlardaky ýyladyş turbolarynyň postlandygyny boyun aldy. Her kim özü üçin nädip günni görse görmeli diýip aýdýarlar diýip marly ýaşaýjy resmiýleriň aýdan sözlerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy bu ýagdaý sebäpli ýerli ýaşaýjylaryň arasyna bary bir işlemeýän ýyladyş batereýalaryny satyp çykaryp olaryň deregine tok peşlerini satyn alýan adamlaryň bardygyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ulanylan 7 gapyrgaly bir ýyladyş batereýasynyň bahasy 350 manat töwereklerinedir. Şeýle-de ýerli ýaşaýjylaryň käbirleri penjireleriniň sowuga çydamsızlygyny, sowukdan gorunmak üçin penjireleriň ýüzüne kliyonka kakýanyklaryny aýdýarlar. Ýöne beýleki tarapdan şäher häkimetleri esasy köçeleriň ýola seredýän penjireleriniň aladasyny edipdirler. Şäheriň esasy köçeleriniň ýol tarapdan görünýän penjirelerini plastik penjire bilen üpjün etdiler. Emma şäheriň uly ýoldan görünmeýän ýerlerindäki jaýlar gözgüýni ýagdaýda diýip habarçy Maradan habar berdi. 29 oktýabrda Türkmen Nokot News neşri Türkmenawatda we Marada 15 oktýabrda ýyladyş mögsüminiň başlananyny, ýöne ýyladyş ulgamlarynyň işlemeýänligini habar berdi. Şeýle-de neşir ýyladyş tölegleriniň ýyl-ýyldan barha ýokurlanýanyny habar berdi. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýylatyň elektrik energiýasy, tok we suw bilen mugut üpjünçiligi doly ýatyryldy. Ýurdun şäherlerine köp gatly ýaşaýyş jaýlary köplenç merkezleşdirilen ýyladyş ulgam arkaly ýyladylýar. Jaýlaryň ýyladyş ulgamlaryny tebii gazdan peýdalanylýar. 2017-nji ýyla çenli tutuş ýyladyş mögsümi üçin 60 tenge töleýärdik. 2017-nji ýylyň 1-nji noýabryndan başlap ýyladyş tölegi kwartiranyň tutýan meýdanyna görä hasaplandy. 2017-2018-nji ýyllarda bir kvadrat metr üçin töleg 10 tenge möçberine boldy. Netijede bu 2 ýyl 5 aý dowam edýän her ýyladyş mögsümi üçin 12 manatdan töledik. 2019-njy ýyldan başlap bu töleg her ýyny 4 metr üçin 0,5 manata çenli ýokurlandy. 2018-nji ýylyň noýabr we dekabr aýlary üçin öňkü narhdan, soň bolsa täze narhdan hasaplandy. Munyň netijesinde bu ýyladyş mögsümi üçin 40 manatdan gowrak töledik. 2019-2020 ýyladyş mögsümi üçin bolsa 60 manat plus hasap kitapçasy üçin 1,5 manat tölemeli diýip bir Türkmenawatda ýaşaýjy Türkmen Nokot News neşrine gurrun berdi. Bu hasapdan çen tutulsa bir ortaça kwartiranyň mysalyna ýyladyş mögsüminiň 2017-nji ýyldan öňkü bahasy 3 ýylyň dowamyna 100 esse gymmatlady. AccuWeather howa maglumatlary saýtynyň maglumatlaryna görä şu günler Marada günnüýlerini +20 +26 gradus aralygyna üýtgäp durýan maýly howa gijelerini +4 gradusa çenli pesa gaçýar. Türkmenistanyň Lebap vilayatynyň häkimetleri Sewitdäki iri şahly hojalyk mallarynda peýda bolan näbelli keteli bejermek üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2-nji noýabrda Lebapdan habar berdi. Kerkiniň Hatap, Başsaka owa, Bitaraplyk owalarynaky, Köýtennag etrawynyň Mukru owasynaky, Dostluk etrawynaky we Garlyk şäherçesindäki büdjet işgärleriniň her birinden 250 manat pul ýygnalyar. Idare kärhanalaryň ýolbaşçylary bu pullaryň Sewitdäki hojalyk mallarynda dören keteli bejermek üçin ulanyljakdygyny, derman satyn alynjakdygyny aýdýarlar diýip gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Ýatlatsak Azatlyk 1-nji oktýabrda Lebabyň we 30-njy sentýabrda Marynyň dürli etrapdyr owalarynda iri şahly hojalyk mallarynyň näbelli ketele ýolugyp köpçülikliň haram ölýändigi barada habar beripdi. Azatlygyň Lebaply habarçysy yerli resmiýleriň we veterinariýa gullugynyň işgärleriniň keselçilige nämäniň sebäp bolýandygy barada anyk maglumat bermeýändigini, ýöne mallaryň köpçülikliň gyrylmagy bilen bagly ýagdaýyň henüz hem dowam edýändigini belledi. İri şahly mallaryň aýaklary ısmaýar, olaryň agdyryndan ak köpük suw akýar. Bu kesel mala ýokoşanda onu badara äkidip hem ýetişip bolmaýar. Malda ısmazlyk peýda bolýar. Olary diňe soýup etini gassaplara äkidip satýarlar diýip habarçy aýtdy. Türkmen häkimetleri Lebap we Mary vilayatlarynyň mallarda peýda bolan bu keselçilik barada dymyşlygyny dowam etdirýärler. Habarçy büdjet işgärlerinden iri şahly hojalyk mallarynyň näbelli keteli
bejermek üçin pul ýygnamak işlerinin geçen hepdäniň çarşenbe güne 28 oktýabrda başlanandygyny hem aýtdy. Lewaply büdjet işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, bu pullary tölemekden ýüzegren adamlara adatça bolşýaly işden çykarylmak howpy awanýar. Büdjet işgärlerine ýokardan berilen tawşyryk kömek etmeli diýip aýdýarlar. Garşy çykan işgärlere işden kowuljakdygy we başga işin berilmejekdigi barada haýbat atýarlar. Şeýle-de olara ahlaksyz diýen häsiýetnama ýazyp berýärler. Soň şol adam türmä düşünler ýaly bolýar diýip Lewaply büdjet işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda büdjet işgärleri bu pullaryň hakykatdan da aýdylýan maksatlar üçin sarp edilýändiginiň ýa-da edilmeýändiginiň nämälim bolup galýandygyny hem bellediler. Bu pullar resmi nama düzedilip ýygnalmaýar, dilden berilen görkezme esasynda toplanyp alynýar. Şonuň üçin olaryň nire gidýäni belli däl. Bu barada resmi nama ýok diýip büdjet işgäri aýtdy. Mundan başga Lewaply habarçy garlykdaky kali kombinatyny abatlamak işleriniň hem büdjet işgärleriniň hasabyna amala aşyrylýandygyny aýdyp, bu çäre üçinde olardan pul ýygnalýandygyny habar berýär. Köytünna, Kerki we Hojamad etraplarynyň büdjet işgärleri ýanwar aýyna çenli her aý öz zähmet haklaryndan 1000 manat tawşyrmaly edildi. Edara ýolbaşçylary bu pulun kali kombinatyny abatlamak üçin ulanyljakdygyny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lewap vilayet, Kerki Köytünna, Dostluk we Hojamad etrap häkimliklerinden şeýle-de garlykdaky kali kombinatyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda büdjet işgärlerinden dürli maksatlar üçin pul ýygnalmagy Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä adaty bir ýagdaýa öwrildi. Olardan otoglary abatlamak, prezidentiň portretini täzelemek, buğday we gowaça ekişi, çürtüm we ýygym işleri hem-de beýlik maksatlar üçin ýylyň dowamında ençeme gezek pul ýygnalýar. Oktyabr aýynda Mary vilayatynyň büdjet edaralarynyň işgärlerinden ýurdun Milli Gyzyl Ýarym Aý Jemgyýeti üçin pul ýygnalýandygy ma'lum boldy. Lewap vilayatynda it penahanasyny gurmak üçin Fara we etrawynyň mekdepleriniň, sport mekdepleriniň, saglyk öýleriniň, keselhanalaryň, polisiýa edarasynyň ähli işgärlerinden aýlyklaryna görä 200-500 manat aralygynda pul ýygnalýar diýip Adatlygyň habarçysy sentýabrda habar beripdi.